Hemmeňize salam. Käwat Android telefonlardan korotki nomerlere SMS gitmän galýar. Birine pul geçirmeli bolsa, perewod etmeli bolsa ýa-da balans görmek, lüboý korotki nomere SMS gidenä. Например, görkezeýin 0800 SMS ýazýas. Gidenä. Şu ýagdaýda näme etmeli? Настройка girýäs. Настройкада приложениýany tapmaly. Приложениýada funksiýa girýän onun особые права доступа diýen menü bardyr. Şuna girýäs. Inni aşagdan 3-nji использование премиум сервисов. Ştaýda görüşiňiz ýaly никогда не разрешать служба обмена сообщениями. Ştaýda ruhsat berilenak. Şunu всегда разрешать etmeli. Ruhsat bermeli. Korotki nomer. Inni parlak. Tak. 0800. Inni повторить попытку. Вот. Görüşüňiz ýaly inni gitdi. Balans. Вот так вот. Sağ olun. Like basmayı unutmayın.